Salam vatandaşlar, salam Türkmen ilim. Men şugun Serdar Berdimuhammedowa ýüzlenmek üçin bir kiçirek video çekjek. Serdar Berdimuhammedow TikTok üstü bilen size ýüzlenäýmesek, arzymyzy, derdimizi inni nirä ýetirjegimizi bilemzok. Gönüden göni size seslenäýmesek, başga ýagdaýymyz galmadynny. Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan döwletimiziň 6 million halky bar. Özümizden baý ülkeleň hataryna 4-nji ýerde baýlygymyz bilen tanalýas. Özümiň Türkmenistan ýaly döwletde ýaşaýanyma gaty begenýän, buýsanýan ýöne Serdar Berdimuhammedow siziň şol alyp barýan syýahatyňyza hiççilik kanagatlanamok. Sebäbi näme diýseň, ýurdumyzda adalat ýok, kanun ýok. Halkyň hal ýagdaýy gaty pes, halkymyzy iş ýagdaýy bilen üpçün edip bilenok. Halkymyzyň ýaşaýyşy gaty pes. Serdar Berdimuhammedow size ýüzlenýän 6 million halky saklap başarmasaň prezidentlikden git Serdar Berdimuhammedow, seni islämzok. Bul meň meselem däl, bütün halkyň meselesi. 2 million halky ýalňyşmasam ýurtdaşyna eklenç üçin öý ojagyny, maşgalasyny taşlap ýurdumyzdan jyda düşüp nirelerde işläp ýörs. Serdar Berdimuhammedow, men öz ýurdumda zähmet çekesim gelýär, öz ýurdumda işläsim gelýär. Bizi iş ýagdaýy bilen, iş bilen üpçün et Serdar Berdimuhammedow. Başaraň okmy, taşla prezidentligi. Biz seni islämzok, nesilden nesile geçýär siziň prezidentligiňiz. Islämzok Serdar Berdimuhammedow. Näme üçin bu ýaly beýdip çykyş etýär, gepleýär diýersiň. Ýurduň içinde adalat ýok, kanun ýok. Şu güne çenli hemme zada göz ýumdyk, kanagat etdik, şükür etdik. Serdar Berdimuhammedow mundan artyk bolýan ýagdaýlara dilimi dişläp gezmäne meň wyjdanym çatanok. 20 ýaşlyk ýyzym paýtagtda aradan çykdy, Aşgabat şäherine. Jenaýatly ölüm bu. Gyzymyň suwdy bolmady, hökümet işgärleri gyzymyň işini alyp barmadylar. Ine meň ýurtdan näme ilelik gerim? Serdar Berdimuhammedow, size ýüzlenýän 6 million halkyňa eýe çykyp ýurt şekiline saklamasaň artyk seni islämzok. Git Serdar Berdimuhammedow, muny çyn ýürekden aýtýan.